Atamrat. Atamrat. Gel beri. Görýän mi? Daňa tyk gelýär, horozlar gıýgyrýar. Horoz kıyıra koyar da. Nerden gelen bolsaň şo ýere? Ah, amallarda oldum. Üdüylüğüçe amandan kuş oynadık. He, täze ýyl akşam amanlarda boldy. Ay kuş oynadık da aman bilen o. On häzir derrew biläýär. Ay can etme aman yanca yatta. Men amana jaň etdim. Ol Atamrat häzirem bizde kuş oynap otur diye. Dostuňa bedir, özüň ýaly. Ay yer bolýalay. Mene hoş tenguğunun ağlam üçün tört tapyan yani. Ýani ýok, pul tapsaň bolýar. Ay yer bolýalay. Şu men birden tıl kowlaýdygym şey bar. Öýkelep ağlarım ha. Elbetde. Sen men islenip bolgusu zatlar üçin şeýdi baglayan bilýänmi? Bilýänmi näme? Bilem ok. Lukmanlar maňa gezelenjek maslahat berdi. Täzeýler. Hawa täze ýyly başga ýurtlarda garşylamagy maslahat berdi. Şeyle mi? Gidiyat onda. Nire? Gidiyat. Başarça. Yok, gidiyat. Nire? Başka Lukman'a gidiyat. Yer bolýalay edirim. Bu täzeýler öýköleşmäli howa. Täzeýli bidem saatlanıp degençli gülüp geçireli. Täzeýil gutlu bolsun. Goý şeýle bolsun. Edidim. Ha, Bilýänmi näme? bilem ok. Ine şu wagt sen meni Bagtýarlyk Sowda merkezine aýlamana getirdiň bolin. Şu ýerde ähli dukanlarda palto satylýan eken. Şeyle mi? Täzeýilmi palto sowa diýdi-de. Men öňküýän paltomyň hatda iliwem ýok. Ha, onu häzir alyat. Paltomy? Yok, illegalyat. Edidim. Täzeýilde Hawa. men saňa bir üýt göşüp garaşylmadyk. Sowgadymma. Bilýänmi näme? Bilem ok. Täzeýilde Hawa. Ecem gelýär. Özüm bir aýlygymda hatda bir ýyllyk